Elbette ähli adamlar ertirligini kofe bilen başlaýar. Öz ruhuňyzy galkındyrmak isleýän bolsaňyz, onu ýurdumyzda özüniň ýokary hilli önürýän kofeleri bilen meşhur bolan kärhanamyz Nesil Kofe siz bilen. Nesil Kofe, Premium Kofe bizim zavadymyz 2024-nji ýyldan kärhanamyzda hyzmat etýär. Bizim ekspertlerimiz, alty ýurda ekspertlerimiz bar. Bizim kofelerimiz 5 tane espresso zatlarymız bar. Däniel kofelerimiz bar. Olar espresso, la crema, intenso, klasik, biram special, onuň da turwazda görnüşlerimiz bar. Olar la crema, karamel, cappuccino. Onuň täze çykan titul çaýymyz bar, karakter çay. Olar Daşa ýurda ekspertlerimiz bolýar. Geljekde de täze önümlerimiz bilen halkymyzy beğendirer.